Salam, hormatly vatandaşlar. Bir näçe gün mundan ozal opozitsioner Navalny bir kanun tutsak edildi. Şonun sebäbine 23 yanvarda opozitsioner Navalnyni goldamak maksadı bilen ve şonu tutsaktan boşaltmak için Russiýanyň 112 sany şäherine 100 miňlerçe adam köçe çykdylar. Seredin şu suratlara görün hakyky halkyň güýjini. Halkyň güýjini öňüne durup biljek zat ýokdur. Köçe çıkan adamların esas talepleri kanunların bozulmalığı ve opozisyoner Navalny'nin boşadılmağı. Navalny öz FBK kurulması bilen hükümetteki işleyen korrupsiyonerlerin cinayetlerini açıyor. Navalny'nin sonki videosunda Putin'in 100 milyarlık köşkü vardı beyan edildi. FBK'nın korrupsiyalar barıdaki videolarını halk görüp öz gözlerini açıyorlar. Bolup geçen bir kanunları ve adalatsızlıkları görüyorlar. Navalny ve onun toporunun adamları köpgede gıyıtka vaktlık möhletde 30 güne çenli tutsak edildiler. Tutsaklara qaramazdan FBK toporu işler. Korrupsiyonerlerin cinayet işlerini halka beyan etmeyini devam ediyorlar. 23 yanvarda Rusya'nın halkı Navalny'ni qollap köçe protesta çıktılar. Protesta çıkan adamların esas talepleri biz aç, bizde iş yok, bizim hukuklarımız bozuluyor, hükümet dolu korrupsiya battı, halk aç vakti paraxorluk öldüğünü köşkler vuruyorlar. Bu bizim şäherimiz, bu bizim yurdumuz. Biz diktator İslam'da Putin oğru kezzap. Biz Putin'i 20 yıl dinlep yadadık. Bize çalışmalar gerek. Bizim haklarımızı verin. Biz diktatura sistemadan faşistik sistema geçip dururuz. Hemmemiz bir adam için, her adam barimiz için. Perm şäherinde, beýlik şäherlerden adam sany köp çıktı. 500 miňlik şäherden 50 miňden köp adam çıktı. Protest eden adamlara karşı ne amon ne polis hiç rahat edip bilmediler. Hemme döwletlerdäki ýaly halkyň güýji, iň uly güýçlügini bize şu protestler suud etdi. Perm şäherindäki polisler halkyň tarapyna geçdiler. Köp şäherlerde protestler çıkın amon ve polislerden bir näçe etse köp bolan soň halk polis işgärleri qara aýryp bildi. Russiýada bolup geçen şu taryhy wakalar bizim halkymyza mysal bolup biler. Biz diktatora karşı görüşmede bizim barimiz agzybir ve gaty tertipli bolmaly. Bize karşı tertipleştirilen hükümetin kargurluk ve hukuk koruyan edarları çıkar. Biz şolardan agzybir ve tertipli bolmaly. Her yerde öz bir kiçi ya da uly liderler bolmaly. Biz diňe bir lidere dayanıp oturmalylar. Hemmemiz agzybir herkete girmeli. Egerde protest çıkan bir adam tutulsa, beýleki adamlar şonu çıkarmaly ve bir düzgünçükleri durulmaly. Egerde polis, MHM, kargurluklaryň düzgünleri, kanunlaryny bozsa, biz olary kanun esasında cinayet çekip öwrenmeli. Biz her bir kanun tutan vatandaşlarımız için görüş öwrenmeli. Daşından gelip bize kömek edecek adam bolmaly. Biz şonu boyun almaly. Biz öz kiçi ve uly liderlerimizi gollamaly ve gorumaly. Her bir özüne lider hatap eden adam, beýleki vatandaşlar bilen her bir kanun tutulan adamın boşadylmagy için görüşmeli. Haçanla bizim döwletimizde müňläp adamlar köçe protesta çıksa, ne de polis, ne de MHM'nin bize karşı başajak zady bolmaz. Olar bizim tarapymyza geçerler ya da qıra çekilirler. Haçanla protesta az bölük bolup çıksak, onu bizi polis ve MHM işgärleri saklap bilerler. Biz öz azatlygymyzy üçin özümüz görüşmeli. Bize derek hiç kim görüşmer. Biz agzybir bolmaly. Polis ve MHM edarları müňläp adam tutup basmaga wagtlaýynça tutsak edilen otoglaram ýok. Olaryň bizi müňläp tutsak etmek üçin işgärleri de ýok. Sebäbi protest gidip durka bir adam tutsak etjek bolsam, adamdan 4 adam gerek. Onçu meşhurde amon ya da polisler bir şäherde ýok. Egerde biz 1000 adam ya da 5000 adam çıkarabilsek protesta edip biljek zatlar ýok. Şonuň üçin polislerin köpüsi bizim tarapymyza geçer. Mysal üçin, seredin Niyazowa garşy 500 adam köşküne çykanda Niyazow megafon alyp adamlaryň arasynda ılgap adamlara ýalbardy. Hemme zatlar çödür, adamlar gaýrat edin, öýügidin diýip ol gatwordy. MHM ministri, İçeri İşler ministri, olaryň adamlar haýyş etdiler, öýlüňize gaýdyn diýip. Menin bir dostum gözü bilen gördü şol zatdy. Bir adam bana YouTube'da soru veriyor.
Näme üçin sen Navalnyy aly Türkmenistana baran ol? Seni tutsak etselerim bize misal görkezersin. Ine Navalny görkezdi Rus halkyna gorkmaýanly. Bizde opozisiýon liderler gorkok dine ekranda çykyş edýärlerdi. Birinciden, menin Navalnyy halkynyň içinde awrym ýok. Men 7 aýdan bäri hereket edip gelýän. Mende Navalnyň kıyaly halkyň goldabam ýok. Nezip bolsa bir gün bolar. Navalny öz topary bilen 20 ýyldan bäri hereket edip gelýär. Bizim devlete halk hareketimiz 7 aýdan bäri döredilli we hereket edip gelýär. Bizim halkymyz Rus halky ýaly köçelere üýüşüp bir gerem hakyky protest ýa-da miting geçirip bilen o. Biz Rus halky ýaly öz hukuklaryny gorumak üçin uly tejribemiz ýok. Inni öwrenip başladyk. Egerde men Türkmenistana barsam, meni saklap basarlar. Men Türkmenistanyň içinde gaty gitse 10 adam gollap çykar. Çıkan adamlarım az bolan soň saklarlar. Galan vatandaşlarymyň şundan habarlaram bolmaz. Türkmenistanda ne de azat etmekba, ne de adam hukuklary bar. Daşyurtda, Alaytada, Türkiýede gaty gitse 100 adam çykar. Şonuň bilen meniň görüş taryhym utorar. Mümkin meni türmäge atarlar, öldürmediler. Mümkin meni öldürürler. Her hir bolup biler. Ýöne netije bolmaz. Opozisiýon hereketleriň liderleri öz canlaryny watan üçin bermäne taýýar. Ýöne bizde halkyň goldawy ýok. Hökümetde işleyen adamlar, MHM işgärleri, hukuk gorayan gurumlar bizim awrymyzy gaçyrjak bolup köp işler edýärler. Şular adamlar birleşdirip, agzybir edip bilmedi ýaly MHM işgärleri her hili uğurda işler. Türkmen halkyň hiç kime inanmady ýaly we birine birleşmedi ýaly, agzybir bolmady ýaly, adamın arasyna inan döremedi ýaly şu zatlaryň üstüne MHM işgärleri Jadan, Hramov berk işler. Şonuň üçin bizim halkymyz Türkmenistanyň içinde we dünýäde bolup geçýän wakalardan mahrum edýärler. Hormatly watandaşlar, üýt köşkler Bagdat barýar. Bu üýt köşkler dine bizde däl, Orsetde, Gazakstanda da gidip dur. Biz beýlik halklar ýaly bütün dünýä görkezmeli. Türkmen halky azatlyk we adalatly durmuş isleýändigini biz diktatorlardan ýaradyk. Inni halk öz azatlygyny almaly diýip bütün dünýä görkezmeli. Biz bir daha düşünmeli. Bizim bar kynçylyklarymyz diňe şu diktatorlardan gelip çykýar. Berdimuhammedow tizen bizim watanymyzy ýok eder. Satar ýa-da ul berge salar. Berdimuhammedowyň ýanyna parahollar şoňa düşünen oklar. Biz bir kanunçylyklary duruzmaly. Öz watanymyzy halat etmeli. Watanyň bolmasa ýaşamak näme gerek? Bütün ömrüni gul bolup ýaşarsın. Diňe öz watanyňda islen zadyny edip bilersiň. Senin şoňa mümkinçiliklaryň bolar. Başga döwletlerde o zatlary gazanmak gaty kyn bolar. Senin Rus halkyna ol öz azatlygy üçin, öz watany üçin görüşýär. Bizim turmaly we görüşmeli. Türkmenistan halky öz azatlygyna, öz adalatlygyna münasip. Şonuň üçin her bir türkmen öz azatlygy üçin görüşmeli. Şu görüşde bizim hemmämiz birleşmeli. Öňe Türkmenistan, diňe Türkmen halky. Sag bolun.